Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Berdimuhammedowyň garyndaşy biletli ýolagçylar uçurlarynyň düşürdüp diňe öýüşdi. Takminan bir ay mundan ozal Berdimuhammedowyň ýakyn garyndaşy we onuň maşgala agdalary Türkmenawat, Aşgabat arasynda gatnaýan bir uçury tutuşlugyny ýaptyryp, onu diňe öldürýär. Häkimetler bu reýsde uçmaly 160-dan gowrak ýolagçynyň ähretini uçurdan düşürýär. Berdimuhammedowyň uçur ýaptyran garyndaşlary köýtünnaga diň jalşa baryp, şonun ýygyny Aşgabatda dolanýan ekeni. Bu barada Azatlygyň biri-birinden garaşsyz çeşmeleri habar berdi. Azatlygyň çeşmesi Lewap vilayatynyň aeroportundaky howa gatnawlarynyň jogapkar bir işgäre salgylanyp beren maglumatyny giňişleýin gurrun berdi. Waka mundan bir ay çemeti ozal bolupdyr. Prezidentiň ýakyn garyndaşy tutuş maşgalasy bilen köýtünnaga 4 günlüğüne ýörüýti uçurdy diýen jalşa barypdyr. Haçanna ýyllaryna dolanmokçy bolanlaryna ýörüýti uçur wagtyna gelmän soň adaty uçuşy ýerine ýetirýän ýolagçy uçuryň ýolagçylaryny uçurman prezidentiň garyndaşynyň tutuş maşgalasyny uçurup goýberipdirler. Ýolagçylara da hiç ýyly düşündürüş berilmändir diýip çeşme belledi. Köýtünnag etrafy Lewap vilayatyna ýerleşýär. Ol fiýahatçylar üçin gelim gidimli ýerleriň biri hasaplanýar. Çeşmäniň sözlerine görä Berdimuhammedowyň ýakyn garyndaşlary döwlet mehmanhanasyna düşleýär. Olar Türkmenawatyň aeroportundan köýtünnaga harby bolmadyk dik uçurda iýerilýär. Gaýdýan çağlar etrawyň çägini raýatlaryň hereketi çäklendirilýär, polisiýa bir gödäwçiligi ýola goýýar. Azatlygyň ýagdaýdan habarly ikinji çeşmeti uçur galmagaly barada has giňişleýin gurrun berdi. 3 hepde çemeti mundan öň Lewapdan Aşgabat uçmaly reýsiň 160-dan gowrak ýolagçy uçurdan düşürilýär. Ol uçury prezidentiň garyndaşlary tutuş ýaptyryp diňe öýler uçup gaýdýar. Reýsden ýolagçylary düşürmäne de uçurda şolary ýeterlik orun bardy. Muňa garamazdan hemmän uçurdan düşürtdiler diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä uçurdan düşürilen ýolagçylar bu ýagdaýa nägililik bildirýär. Olar Türkmenawatyň aeroportunyň başlygyna jem bolup şikaýet bilen arz edýärler. Aeroportuň başlygy merkeze, ýagny Türkmen howa ýollarynyň baş edarasyna jaň edýär. Ýöne merkezdekiler de raýatlary kanagatlandyrýan jogap berip bilmeýär. Uçurdan düşürilen ýolagçylary ertireçenli garaşmak tapşyrylýar diýip çeşme belledi. Şondan soň aeroportda açaçan nägilelik başlaýar. Howa mendiliniň howpsuzlyk işgärleri dawanyň ula ýazjagyny aňyp täzeden merkeze çykyp şol gün üçin goşmaçy uçur goýberilmegini soraýar. Ýöne olaryň haýyşam netije bermeýär. Şeýlelikde uçurdan düşürilen ýolagçylar Lewapdan Aşgabata ertesi gün uçýar. Zeruri işi bolanlar Aşgabatda taksili gaýdýar diýip çeşme belledi. Lewap vilayatynyň administrativ merkezi Türkmenawat şäheri bolup, ol Aşgabatdan 600 kilometr çemeti aradaşlykda ýerleşýär. Köýtünnagda TV gorowhanalar, owadan dağ gerişleri, gowoklar, saglyga yaramly ýyly çeşmeleri, şeýle-de Türkmenistanyň 3200 metrlik iň belent aýrywawa belentligi, dağ gaýalarynyň ýüzünde 150 milyon ýyllyk dinozawrlaryň ayak ýyllary ýerleşýär. Azatlyk Radiosy YouTube'da. Azatlyk Radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmeti hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosy, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň ykdysat çökünlüğüň çägini raýatlaryň eklens mümkinçilikleriniň ilgiderli peselmegi, häkimetleriň iş ýerlerini köpeltmek, işsiz raýatlary gollamak, sosial goraglygy güýçlendirmek wagtda hiç bir anyk teklipler hödürläp bilmezligi barhakan Türkmenistanlyny daşary ýurtlary iş, gazanç gözlegine çykmaga mejbur edýär diýip Azatlygyň ýurt içindäki çeşmeleri habar berýärler. Aýdylmagyna görä häkimetleriň dürli çäklendirmelerine garamazdan Türkmenistanlylaryň daşary ýurtlara çykmaga synanmagy soňky ýarym ýylda ozalky ýyllarda görülmedik derejelerde ýokarlandy.
Munyň sebäbi soňky döwürde odalam çäkli bolan iş orunlarynyň has adalmagy bilen düşündirilýär. Türkmenistanyň işleýän daşary ýurt firmalarynyň köpüsi odalky işlerini tamamlap, täze şertnama baglaşman ýurtdan çykdy. Sebäbi Türkmen hökümeti daşary ýurt firmalarynyň ýurt içindäki işçilerine berjek aýlyklaryny manadyň Merkezi Bank tarapyndan kesgitlenen hümmetini almagy teklip edýär. Bitirilen işleriň hakyny bermek bolsa juda süýrenjeňlige salýar diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Adatlyk radiosyna aýtdy. Daşary ýurt firmalarynyň berýän iş mümkinçilikleriniň adalmagy bilen bir hatarda Türkmen hökümetiniň ýa yerli firmalaryň hödürleýän iş orunlary hem barha adalýar. Sebäbi gurulýan guruluşyklar üzül kesil adally. Odal başlanan belli bir bölegi gurulan desgalara hem pul ýok diýip Adatlygyň hökümete ýakyn çeşmek aýtdy. Mundan öň Adatlygyň çeşmeleri Balkan vilayatynyň häkiminiň prezidentden yerli guruluşyklar üçin pul soran sebäpli wezipesinden boşadylanyny, daha şowda büdjet işgärleriniň bir ay iş haklarynyň yerli guruluşyklar üçin meýletin mezbur tutuljakdygyny habar beripdiler. Emma muňa garamazdan ýapylýan iş ýerleri, planlaşdyrylan guruluşyklary ýetmeýän terişdeler, daşary ýurtlara gazanç gözlegine çykýanlaryň möçberi barada resmi maglumatlar el ýeterliler. Şu aralykda Türkmenistanyň alternativ habarlar nesri Türkmenbaşda açylan täze halkara port arkaly Türkmen gemisi bilen Azerbaýjana gitmäge synanan türkmenleriň müňlerçe döwüni. Resmi mahasy 160 manat bolan biletleriň 3 sebäkadan araçylaryň we agyr ýagdaýdan peýda görmäge çalışýan beýleki adamlaryň üstü bilen satylýanyny habar berýär. Bu ýagdaý Adatlygyň çeşmeler hem tasdik etdi. Täze açylan Türkmenbaş portundan Kawkaz ýurtlaryna gaçmak käder maşgalasyny eklemek üçin çykargy gözleýän türkmenistanlylaryň iň amatly ýollarynyň biri bolup durýar. Sebäbi migrasiýa gurulugynyň uçary minýänlerden edýän talap ýa yrsaramалary barha köpelýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran 67 ýaşly Aşgabatly synçy aýtdy. Şeýle dol türkmenistanlylaryň häzir beýleki ýollar ýapylyp başlanyny birden Baku, Kawkaz ýurtlaryna çykmak synançyklarynyň aşy köpelmeginiň sebäbini düşünürdi. Esser zamanyny Krasnovodsk belli bir derejede Nevitda we Çeleken hem Kawkazlylaryň köplük bolup ýaşaýan şäherlerdi. Emma olaryň köpüsi soň ýyllarına göçüp gitdi. Ýöne Türkmenistanyň tanışlar bilen ara gatnaşyklar saklanyp galdy we häzir ýurtdan çykkan türkmenleriň köpüsiniň eline odal göçüp gidenlere şu adama kömek ediň diýip ýazylan hatlar bar diýip Aşgabatly synçy türkmen migrantlarynyň täze çykalgasynyň aýratynlygyny düşünürdi. Şeýle dol türkmenleriň eger gyssaga düşseler Azerbaýjanyň, Ermenistanyň mihman hökmüne çakyl galmak mümkinçilikleriniň hem bardygyny. Şol wagtda dol bu iki ýurdun häzir iş gözleýän türkmenler üçin diňe täze iş ýeri bolmak bilen çäklenmän wagtlaryň düşelge hyzmatyny hem ýerine ýetirýändigini aýtdy. Häzir Türkmenistanyň Türkiýe, Orsiýada çykmak barha kynlaşýar. Emma Azerbaýjana ýa Ermenistana baryp bilseň ol ýerlerden iş tapan beýleki ýurtlaryna aşmak kynýar. Sebäbi o ýurtlarda Türkmenistanyň ýaly hereket çäklendirmesi ýok diýip Aşgabatly synçy Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda daşary ýurtlara eklenç gözlegine gidýän raýatlaryň aşy köpelmegi sebäpli Lewap we Mary vilayatlarynyň käbir etraplaryna yerli häkimetleriň inni ýaşullardan kömek soramagy başlandygy, hatda migrantlara töwelläçi bolmakdan ýüze urýan il ýaşullaryna hem çäre görülýändigi habar berilýär. Lewap vilayatynyň Serdarabad, Çärjow, Garawekul, Halaç we Sakarya etraplarynyň, Mary vilayatynyň Bayramaly, Ýolutyn we Murgaw etraplarynyň owalarynyň bolan käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, yerli häkimetler ýaşullardan zähmet migrantlaryny dürli wadalar bilen ýygyna dolamaga yrmagy talap edýärler. Täze iş ýerleriniň döredilýäni, işsizlik problemasynyň çözüljegini, kärenelerde boş galan ýerleriň doldurylyp watanyň ösüşine
goşont goşulmagyny propaganda edin. Daşary ýurtlarda bekanun işlere ilteşýän zähmet migrantlary diňe bir döwletimizi däl, eýsem öz owasyny hem biýabra edýändigini nytan. Gelin bu biýabraçylygy owamyza öz aramyzda çözeliň diýin. Migrantlar daşary ýurtlarda döwletimize we prezidentimize garşy söz aýtmasynlar. Şondan bir talap edin görnüşünde tawşyrýarlar. Ýaşullary yerli häkimetler diýip, käbir yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna maglumat berýärler. Azatlyk radiosu bilen Mara vilayatyndan habarlaşan käbir migrantlaryň hosarlary bolsa, yerli häkimetleriň tögüllaçy bolmak talabyny kabul etmeýän käbir aksakallaryň ýaşuldy bolmakdan çykarylýanyny meňe sürýärler. Her hepdäniň başynda etrap merkezlerine geçirilýän ýygnaklarda häzir diňe şu mesele garalýar. Ýagny käbir ýaşullary migrantlar üçin tögüllaçy bolmagy yrmaga synanşýarlar. Ýaşullara gaty güýçli basyş edip, gysap başladylar welin 2 sany ýaşulsy yerli häkimetlere siz oğlu bilen iş tapın ýyzyna dolanmagyny isleýän migrantlaryňyza, ondan soň olaryň öze ýyzyna dolanor. Galy berse de döwletiň şeýle işlerden jogapkar işgärleri barka, näme üçin ýaşullardan migrantlar barada tögüllaçy bolmagy islenýär? Bu biziň etmeli işimiz däl ahyryň. Biziň halk bilen aramyzy bozar bu synançyk. Owanyň tertip düzgünini biz boynumuza alýas. Ýöne migrantlar üçin bize tagallaçy boluň diýmän. Adamlar ekneç gözlegini ahyryň. Biz halkyň arasynda migrantlar barada propaganda işlerini alıp barıp biljek däl diýen 2 sany aksakaly ýaşuldy bolmakdan çykardy yerli häkimetler diýip käbir migrantlaryň hosarlary bolup geçýän ýagdaýlar barada maglumat berýärler. Sözü cemlesek, Türkmenistan'na häkimetler daşary ýurtlardaky köne pasportly zähmet migrantlaryna döwlet derejesinde geçirimlilik ediljegi barada gurrun ýaýradanlygyna garamazdan Azatlyk radiosu bilen habarlaşan migrantlaryň we olaryň hosarlarynyň alamy köpçüligi muňa inanmaýanlygyny bildirýärler. Beýlik tarapdan Türkmen resmiýlerinden migrantlar bilen baglanyşykly edilýän tagallarlar barasynda nähilidir bir maglumat almagam Azatlyk radiosyna başartmaýar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň banklary daşary ýurtlaryň ýokary kujaýlarynda okuwyn tamamlan türkmen studentläriniň viza plastik kartlaryny petikläp başlady diýip Azatlyk radiosynyň habarçylary we türkmenistanly studentler habar berýärler. Biziň vizamyz awgust aýynda tamamlanýandygyna garamazdan kartlarymyz 10 iýuldan bäri işlemeýär. Meniň kartymda 300 Amerikan dollarynyň gowrak pul galdy. Bankomatlaryň ekranynda viza kartyny alan bankyňyzda ýüzleniň diýilen ýazygy çykýar. Dukandan harit almakçy bolanmyzda kart näsadlygyň bardygyny aýdýarlar diýip, ýakynda daşary ýurtlaryň birinde okuwyn tamamlan we howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran türkmenistanly student gurrun berdi. Şu aýyň başynda daşary ýurtlaryň birinde okuwyn tamamlan ýene bir türkmenistanly studentiň Azatlyk radiosynyň adynyň efirde agdalmadlygyny soran habarçysyna gurrun bermegine görä, ol bir näçe gün bäri her gün adynyň 3 bankomata aýlanyp, viza bank kartyndaky puluny naqdlaşdyrmakçy bolýar. Emma onuň bu şyklary hem başa barmaýar. Men banka jaň edip bu ýagdaýy düşünürdim. Bankda işleýän spesialist maňa uniwersitet bilen baglaşylan şertnamanyň möhletiniň tamamlanandygyny, şol sebäpli kartlaryň indi işlemeýändigini aýtdy diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran türkmen studenti Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Studentler özleriniň okuwy tamamlansa-da diplomlary dolu taýýar bolýança ýene bir näçe aý okuwy tamamlan ýurtlarynda galmaly bolýandyklaryny, ýöne viza kartlaryň petiklenmegi sebäpli häzirki wagt özleriniň pul ýetmezçiliginden kösenýändiklerini, şol sebäpli köp studentleriň dürli işlerde işläp başlandygyny hem aýdýarlar. Viza kartymdan pul alyp bolmaýandygy sebäpli men dostumdan hepde 2 gün onuň ýerine işe çykmagy soradym. Häzir şeýdip gazanç edýärin diýip türkmen studenti sözüni jemledi. Daşary ýurtda okuyan ýene bir türkmenistanly student hem özüniň meýdanda işläp başlandygyny, günüň aşagynda aşy köp wagt işländigi sebäpli teninde
ýanyklaryň emele gelendigini gurrun berdi. Ýatladyp geçdik 2016-njy ýylyň başynda Türkmenistanda dollaryň resmi sowdasy ýatyryldy. Şondan bäri ýurtda türkmen banklary tarapyndan berilen Visa we Mastercard plastik kartlary daşary ýurtlarda okuyan studentlere pul uratmagyň çäkli usullarynyň biri bolup galýar. Türkmen banklary tarapyndan girdilen düzgüne laýyklykda daşary ýurtlarda okuyan türkmenistanly studentleriň enatalary öz çağasynyň okuyan ýokary kujaý bilen baglaşan şertnamany we beýleki resmi namalar tawşyrsa onu her aýda 500 Amerikan dollaryna çenli türkmen manadyny resmi kurs arkaly çalyşyp Visa ýa-da Mastercard plastik kartyna geçirip bilýärler. Türkmenistanda dollaryň Garabadardaky narhy resmi kursdan 5 ýasa gymmatlap 1 Amerikan dollary 18 manada ýeten mahaly bu çağasy daşary ýurtda okuyan enatalar üçin belli bir derejede yeňillik hökmüne agzalsa-da daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň öz Visa we Mastercard plastik kartlaryndan peýdalanmak bilen bagly kösençlikleri indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Şu ýylyň aprel, may we iýun aýlarynyň dowamında Azatlyk Radiosu bilen Orsetden, Ukrainadan, Belarusdan, Täjikistan we Tatarstandan habarlaşan türkmenistanly studentler türkmen Visa we Mastercard plastik kartlaryny puluny atlaşdyryp ýa-da nagd hasaplaşyklar üçin ulanyp bolmaýandygyny we munyň bilen bagly studentleriň umumy ýaşaýyş jaýyndan kowulmak, ýatmaga ýer tapmazlyk ýaly dürli kynçylyklar bilen ýüzüýiz bolýandygyny gurrun berdiler. Sözümizin ahirine bellesek Azatlyk Radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusunda Türkmenistanyň Merkez Bankyndan, Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankyndan haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriň Visa we Mastercard plastik kartlar bilen baglanşykly başdan geçirýän kynçylyklar barada ýurduň resmi mediasynda hem häzire çenli mesele gozulman gelýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylyk gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Garaşdyrlyk ýyllary Türkmenistanyň ähli welaýatlarynda, hasem Aşgabatyň eteklerinde her ýylda 10 miňlerçe diýip agaç nahallarynyň oturdylýandygy barada metbuatda we radio telewizionyada ýygyderli mahabatly maglumatlar berilýär. Elbetde oturdylýan agaç nahallarynyň kökürüp, boýalyp gök tokoy dowlaklaryny emele getirýän ýerlerine hem kän duşda bolýar. Şeýle gök dowlaklar esasan magistral ýollaryň ýakalarynda duş gelýär. Emma ol ekilýän ağaçlaryň aglabasy gowrak gidýär we her ýylda bag ekmek mewsüminde şol bir ýerlere gaýtalap täzeden agaç nahallary oturdylýar we plança diýip agaç nahallary ekildi diýip maglumat berilýär diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy 55 ýaşly Perdela aýdýar. Onuň aýtmany görä baglaryň guramanyň esas sebebi suw etmeçilik bolup durýar. Magistral ýollaryň ýakalaryna göze görünüp duran ýerlere ekilýän baglara ýyta gedilýär. Şolaryň arasynda hem gowrak gidýärlerini görseň bolýar. Ýöne görür götden taşrak dağ gelişlerinde, bayırlarda esasan hem Aşgabatyň Demirgazyk çöllük bölегinde ekilýän agaç nahallarynyň her ýylda 3den ýerde hem diýip tutmaýar. Sebebi suw ýetenok, suw bolmadyk ýerde bolsa arça agaçlar asla kökürüp bilmeýärler. Egerde Türkmenistanyň howa şertlerine çydamly tut, talýa bolmasa miwe berýän alma, erik ýaly miweli agaçlar ekilende arça agaçlarynyň has gowy kökürüp ýylatyň azaby ýerine düşerdi. Emma emeldarlaryň bar bileni biteni arça, ýa bolmasa Türkmenistanyň howa şertlerine çydamsız agaçlary daşary döwletlerden getirip döwlet gazynasyna çykdaý etmek diýip perdelaga dowam edýär. Aşgabatyň daş döwreginde banklara, ähli ministrliklere degişli ýüzlük hektar ýerlere bag ekmäge görkezme berilýär. Ol hektarlara her ýylda täze hektarlar goşulýar. Welaýatlardan işgärleri işinden goýup, özlerine degişli ministrlikleriň eken baglaryna gözegçilik etmäge Aşgabata uğradýarlar. Olar gelip meýdanlarda wagolaryň içinde ýatyp durup bag ekýärler, ýa ekilen baglara gözegçilik edýärler. Ol baglaryň agramly bölegi bolsa tomsyň ortasynda suw etmeçiliginden gowrap gidýärler diýip ol bag ekilen meýdanlarda gaderliki, Vilyalı suw çekýän maşinalaryň hem hatardan çykyp, meýdanlarda dargap durandygyna ünsüz çekýär.
Kelatada yerleşen Temem Davudynyň golay goltumunda ekilen agaçlaryň arasynda şeýle sanan çykan avtologlaryň ençemetiniň dargap ýatandygynyň şaýady bolandygyny hem ol tözüne goşýar. Suw çekmäge suw maşinleri hem yeterlik däl. Sebäbi olary bejerip awatlamaga hem edaralarda ferişte ýokdugy aýdylýar. Hem ekilen baglar urap, hem tehnikalar dargap döwlete näçe delil gelýär. Ýöne bu zatlara gözüçilik ýok diýip perdeler aýdýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Aktam we Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti Rus prezidenti Vladimir Putinin eger Kreml tanqidçisi William Browder'i iýerleýän Rus prokurorlaryna birnäçe Amerikany sorag etmäge ruhsat berilse, Amerikan prokurorlaryna 2016-njy ýylyň prezident saýlawlaryna gatnaşmakda aýplanýan 10 orsiýetliğini sorag etmäge ruhsat bermek baradaky teklifiniň üstünde ylalaşmaýar. Aktam 18-nji iýul güni giýişlik Putinin 16-njy iýulda Finlandiýanyň Helsinki şäherinde geçen sammitde prezident Donald Trump'a eden teklifiniň üstünde oýlanýandygyny aýtdy. Emma Döwlet Departamenti we Federal Derňöw Bürosy departamentin onu dogly bolgusuzluk diýip atlandyrmak bilen orsiýetiň talabyny reddetdi. Orsiýet Browder'i salgytdan gaçmakda we galplykda aýplady. Putin sammitde Britan maliýeçisiniň orsiýetden bir kanun salgyt tölemezden 1,5 milliard Amerikan dollaryny çykarandygyny öňe sürdi. Bir zaman Heritage Capital korporasiýasynyň başlygy hökmünde orsiýetde günwataryň iň maýdary bolan Browder Putinin özünden Magnitsky kanunlary diýilýäni bir topar ýurtda üstünlikli öňe sürendigi üçin öj aljak bolýandygyny aýdýar. Sebäbi bu kanunlar orsiýetde we beýleki ýurtlarda adam hukuklaryny bozýanlara garşy sanksiýa girdilmegine ygtyýar berýär. Orsiýetiň prokuratura idarasynyň Browder'a garşy iş bilen ilteşikli sorag etmek isleýän birnäçe Amerikanyň arasynda Birleşen Ştatlaryň orsiýetdäki öňkü ilçisi Michael McFaul hem bar. Ol 17-nji iýulda Döwlet Departamentini orsiýetiň birnäçe Amerikany sorag etmäge ruhsat bermek talabyndan boyun gaçyrmaga çağırdy. Döwlet Departamentiniň sözçüsi Heather Nauert 18-nji iýulda Rus hökümetinden çykan umumy tasdiklamalar dogly bolgusuzluk diýdi. Şeýle dol Amerikan sudynyň orsiýetiň Browder'a garşy aýplamalaryny eýemret edendigini we Rus häkimetleriniň bu meseledäki Amerikan pozisiýasyny bir eýemden bäri bilýändigini aýtdy. Orsiýetiň baş prokuraturasy bu mesele boýunça Birleşen Ştatlaryň Rus aýplamalaryny reddedendiginden ören gowy habarly diýip Nauert belledi. Federal Derňöw Bürosynyň direktory Christopher Wray hem bu mesele äsgermezlik bilen seretdi. 18-nji iýulda Coloradodaky Aspen howpsuzlyk forumuna çykyş eden Wray, Putiniň teklifi biziň derňöw usullarymyzyň sanawynda beýle bir ýokary derejeli hasaplanmaýar diýdi. Emma Amerikan agentlikleriniň beren jogaplary Aktamyň medpuat sözçüsi Sarah Huckabee Sanders'yň aýdanlaryny çapraz gelýär. Sanders prezidentiň toparynyň orsiýetiň eden teklifiniň üstünde oýlanýandygyny aýtdy. Trump Putiniň bilelikde polisiýa sorag etmelerini geçirmek teklifini ajaýyp teklif diýip atlandyrdy. Sanders hem Trump'yň Rus prezidentiniň teklifini gyzykly ideýa, pikir diýip häsiýetlendirendigini aýdyp, ol onuň topary bilen işleşmek şeýlede bu prosese peýdaly bolup biljek haýsydyr bir esasyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklamak isleýär diýdi. Prezident onuň topary bilen duşmagy planlaşdyrýar we biz bu mesele boýunça täzelik bolanda size habarly ederiz. Biz häzirlikçe hiç tat etmedik diýip Sanders aýtdy. Bu aralykda Browder Fox Business Network neşrine beren maglumatynda Aktamyň Putiniň bilelikde polisiýa sorag etmelerini geçirmek teklifiniň üstünde oýlanmagy giň galdyrjy diýdi. Birleşen Ştatlaryň öňkü prezidenti Barack Obamanyň döwründe ABŞ-nyň orsiýetdäki ilçisi bolan we häzirki wagt Stanford Uniwersitetinde işleýän McFaul Reuters neşrine beren maglumatynda Aktamyň däli Rus aýplamalaryna garşy özüni gorap çykyş etmändigini ýiti aladalanandygyny aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar günneligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.